Sen özüm çıktın bana investor boljak diýip. Sen şunyň para, şunça ýyl arzugymdan hyýalymdan geçirýän para özüm. Gücü yok. Sen bir radiyattan çıkarma. Şu şekerde men tiylenýän telekesidirim. Didar oldum şüleýim gürrüňlerinden. Haçan meni öz günüme goýarsyňyz. Men öz ykbalymy özüm çözüp bilýänlerine. Çaga dälendi meni meje. Öyle geç hanıktır. Köşüş. Çay içer bak kafe. Kaydım. Onu olan oğlanlar. Ben sözüm yok. Yani o yiğitim. Düşünüyor musun? Sen sakla bilecek mi, ekle bilecek mi? Ben koydum, kötülüp yaşama lezat yoktur. Ece, o işen ýer oglan, perspektivni. Sizem kakam bilen başda durmuş guraňyzda taýyn zady üstüne gelmediňe, maşyny jaý soň edinňiz-de. Kaydım. Geplem şonda da. Biz ne unnuk bilen vurduk bu durmuş hakan bilen. Söýgü diýer mi? Söýgü ýok kaydım. Ýok söýgü. Bu dünýede diýip bu ýaşanyň çağalaň bilen. Toýdan soň bilen bary bir. Şoň üçin diňe öýle bu ýaşanyň öýdüm. Men saňa diýip oturup isleýän adamym o. Düşündiňmi? Bulardan özünü küldük durduğum evde yani. Ашхабадың шагында тайын. Ayakana ho. Ангелинка собирается на работу и берет вас с собой, чтобы Geçir. показать, как проходит. Егер de siz tayin biznesi bir bolup. Buna geldik. Onda bizde Ayakana. kafe var. Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Bizi görýän telekeşi ağlamada yüzünmü? Bizim biznes proyektimiz. Kim bu? Boluýdan taş etsek. Adam Murat diye. Tarapy var. Ýene bir investor gerek. Bizim startup. Lolon tak getirme. Bole. Gören. Biz nire geldi de? Döwlet agan athanasy. Gelani. Oğlan gereken ay. Guşşuğa ne üçün çağırdı? Häzir öz aýdar. Tuğulunu şu atlan hemmesi tuğulu dağa ha? Owo. Oho. Geldiňiz Murat. Ay tuğulama. Häzir. İktar alňany. Gap. Salamu aleyküm Döwlet ağa. Wa aleykumesselam. Geldin Murat sen? Geldim. Gel hani. Murat sen bu vaktine şokdun ha? Oo, Döwlet ağa. Kim, näme, nirde, näme üçin ha? Yören Garvanaly. Döwlet ağa haýsy kafe, restoran haýsyna gidýäň? Kafe restoranyň öýü gelýär. Geç hani. Rüstemjan bugün bize näme naharyň haýrana gojak? Rüstem Türkmenistanyny tanyma araş berilen biri. Rüstem şefti beşlerdin ha? Tanayan internette görýän. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Omaly ýasma delen. Rüstemjan bugün näme nahar beşirýän bir de näme itköşme naharyň? Birinci kuyzede çorban. Men atyrsk çorban diýelim. Berbereymi? Alıver. Bedewat kişgän öýde bela beter bolmazmyş. Haly dokolýan öýü. Açlyk ayak sekmelmiş diýe. Alany, işden açyk bolsun. Kalır. Hoppa! Akıl. Hoppa! Bunu kapat ya. Ha?
Yolda kızına karamalı vereyim mi? Alo, şunu alo. Düşünýän bolsun. Men düşünýän, menem tenni aldım. Investor tapamakdym. Sponsor tapamakdym. Tuğulama koy. Rasa. Maňa sen biznes planyň umumyň iş meýilnamaň ýara. Sen şonu wara. Men kampaniýamyň adyny etsen gowurmy hali. Döwlet ağa edildi, filan ok dip kabul etmän. Gaýrat edin ýöne menem ýuristler bilen maslahatlaşsam ýanky manýanda. Ay, juristler diýseňe mädir şertnama diýer, mailnama diýer, dokumentasiýa diýer, bir giden takır-tukurlar sana gerekmi? Men döwlet ağam. Arkaýmol. Men sanat bilenmi? Arkaýmol ýana Muratsan. Bilseň bilen ente ulul işler eder. Edip bolsa. Ýarany. Dime ona kimme vardı men günahkarda ha? Elbette sen günahkar. O ne kirli men günahkar? Men senden öýlenip ne mähir? Ne de sevgi vardı? Boşrak bol çağlar ýatyr. Bolup duranda kemme da men günahkar bolsam. Çağalara baljakda aýyrşak. Menim de senden ýadadyň. Sen menden diýmek ýadadyn ha? Aýrylsak bolsaň aýrylsana. Menem günahkar bolup ýadadym. Şu aşağıda komşularımızın ulu adamlar. Şunça yıl çağalaram yok böyle. Yekege de kalmagal neşitmedik. Şu ağzı birliğin sırrı neymedik ki Allah'ca. Gözüm görmesin seni. Özüme çağlarım. Hiç yer ağırtmadın vermedin. Asla. Yok mu? Men bağışla. Men yaňa sudan dolurny bari el ýüzüne goýaýtdym da. Gödöwrak hereket edäýdim da menem. Yok men günahkar edip sen men bağışla. Şol Demiratda aksesuar hemde çykol bölüminde skitka bar eken. Gurban aýyma fiwetli. Şoňa gödöwrak her çolukdym da bar. Edip men nazyra kurba bereyinmi? Yok, o pulum bar ýandy. A bu gaçyryň döwende adamyň derene de bana gowda tawak getirerim balya. Ededim bilýärmi? Türkmençilikde öýde jäjek döwürse şatykly habar geljekdir diýe. Belki Allah'dan, belki. Belki biziňem çağamyz bolar. Emin edeyim. Tawa turanda balya. Doğru edin tamam. Gel. Irak gelin mi? Bak tamam. Benim komşulam varsa birliğinin sırrını näme dediğini bilmem. Bizim öýümizde dava bolsa, näme günahyn sende görýän. Senem bolsa mende. Adam öýlerinde dava bolsa, ikisen özlerden görýän eken. Şol üçin men günahkar. Ene olanlar birliğinin sırrı. Bahsedeyim. Men günahkar. Yok. Men günahkar.